Şu zat bar. Maglumaty hiç yerden alyp bilen oklar ýönüne İran bilen öňkü ýanky Türkmenistanyň özüne ýeterlik önümi önen ok, iýmit. İrandan gelýär, köp bölegi. İran bilen araçak şol uruş bolýar näme sebäpli ýapylypdyr da şu wagt. Soň iýmitler, ýaglar, etler, zatlar näme gymmatlap galyp başlapdyr. Özünde önümçüligi ýok. Ýanky bir bölegi Russiýadan gelýändir, bir bölegi İrandan gelýär. Hatda bire şu näme zatlaram gelýär. İrandan renk, ýene zatlaram gelýär-de, kän zat gelýär. Görmen bir zat öndürjek bolmaly, onu eden oklar. Aýdym o boýa çykaryp bolýan nädir? Ýa-da et öndürip bolan ok aýdym görün adam.